Hürmetli rayondaşlar, tuğan yaklarını sağlanıp beyramga qaytkan yaktaşlar. Bu günümüz bilen 2022 yılının soňgy kalendar bitiýär bula. Ýaňa 2023 ýylyny garşy alyrga hazırlanabys. Ýylyň soňky günleri ötüp baruşy ýylga ýymak ýasap, turmuşymyzda şuşy ýylda bolup uzan wagtlaryny tagyn bir kat göz aldyna uzdyruw, hyzmatimizge beýe beruw şurada bolup durar. Şu fursatdan faydalanyp sizni ýakynlaşyp gülüşi ýaňa ýyl bilen şen köňülden kutlaýym. Her ýaňa ýyl yazılmagan şista kağız bitidey saf kardy kıştan ýylalar. Gelesi ýylybız bizge köpden kütülgen tınçlyk halkymyzga iminlik alıp bilsin. Ümit şançlarımızı aklasın. 2022 yıl umumen alganda ilimiz üçün jiňel ýyl boldy diýip aýtyp bolmaý. İl halkynyň nyklygynda, sabırlygynda bar ýaklap sınady ol. Şu sınawlar aşa tınçlyk kadrini anlarga birden bir öýretdi. Şulayda uzup baruşy ýylybız rayonumuz halky köňülinde sosial-ykdysady üsüşde erişilgen köpkine kazançlar bilen de kirip kalaşak. Çünkü tübegimiz halkı ýyl awurlyklaryna girişmişe namus bilen işledi. Fidakar hizmetleri neticesinde maltaşımızın avtoritetini tağında köterdi diýip aýtyr idim. Kıskası rayonumuzun kileşeği ýokty hem ümitli. Kömek işke rayonumuz üstüne bunun için hem ýokty kileşegin tüge ürüş kütken her birigizge uly rahmetimni ýetkirem. Ýaňa 2023 ýyl her ýurtga iminlik, ailelerge tınçlyk, mollyk hem bahyt şadlyklar getirsin idi. Sizin her birigizge ruh nyklygy, köňül kirligi hem selamatlyk dileýin. İlkinlerimiz tыныç, bary ýollarybız kiň, duvar taňlarybız imin bolsun idi. Ýaňa ýylda bulgan bahytymyzny, gaýle iminligini saklap ýaşaýyk. Beýram bilen.